Toýlary oň bol goý Hudaý. Uzak ýaş bergeý. Allajan pygamber ýaş gutly bol goý. Hemmämize-de şeýdip gülüp oýnap toý bermek nesip etgeý. Toýlar oň bolsun. Pygamber ýaş gutly bolsun. Hemmämize nesip etsin. Aferin Päkgöze Bozada. Altyn toýuň gutly bolsun Hudaýym pygamber ýaşy nesip etsin Hudaýym hemmäde gülüp oýnap oturmak çowluklaryna guwanyp Sag boluň eden hürmetleňize. Urakan toýlar gutly mübärek bolsun. Uzak ýaş bersin, giň döwlet bersin. Daýy sag bol aga. Hawa, hemmesinem saglyk bilen bersin. Aýdanyň gelsin daýy. Hawa. Aý şu toýuň köp bolsun. Amin, amin. Hemmämize ýetirgeý. Hawa. Size-de Hudaý ýetirsin. Agtyk çoluklarymyza nesip etsin. Amin aýdanyň Agaýyn dogan-garyndaşlarymyz bilen, döwletdaşlarymyz bilen Hudaýym. Amin aýdanyň gelsin. Wideo çözüp inowatora-da nesip etsin Hudaýym. Aý sag bol, sag bol, sag bol. Ataş pygamber ýaş gutly bolsun. Aý sag bol, sag bol. Gelejegimizem köp ýyl agzybirlikde ömür sürüň. Amin, amin, amin. Namysly dikeleýin. Aý sag bol inim, sag bol. Gozalyňa myhmanmy? Gozalymy? Köne ýurtdan gelipdir da biziň. Pygamber ýaşlaram gutly bolubersin. Hemmäni getirdim. Kabul bolgaý. Kabul bolsun. Aýdym bar. Ýöremän durşuň Elini şeýtdirip dur, göze şeýtdirip dur. Gymyldama ýat, eliňi goýber aşaga. Ses berme. Tüwe, ýaryň. Kelläni ýokary galdyryp dur. Uzak ýaş bersin, göroglyň ýaşyny bersin. Ederin bersin. Ýuwaşja getirip goýber diýýän wa. Hadi gaýnat, demlet bu. Ha, ha. Bolýar, atam söýýär. Gel gel. El akadyp. Hay maksat bäri gel. O ýerde kündügi ikilegen tapyp. Hey. Şonuň birini goý işte, birini Irden başladım kova kova. Yalan gije galybar dur sana bırakın. Yoksa da sen bari gelip yetemeyeceğim. Özden yana. Sen men bir nemeleme yetişmeyeyim. Başladı bak işini var bak dur Yok, işim var, işim var, vallahi işim etmeyeyim. Ben nahar vereyim. Hay. Böyle barak Gir, gir, içe girme. Yok canım, siz de parmağına olur mu? Sakala. Öğleden sonra içe gir. Haydi. Gel. Ne koydursun bir an olacak. Hadi gel. Bir beni öz boydursun. İyi, iyi. Bir beni öz boydursun. Aýdyp bolduňmy nä? Pygamber ýaşly gutly bolsun Hudaýjan. Gelejek ulanmakda uzak ýaş bersin Allajan ýene bir pygamber ýaş bersin. Saçaklar hemişe toý berilsin. Uzak yaş verdim. Parahat, sen tabak çekişme. Gel bu işin sayılır. Oturucuyla meğer düşürem. Doğru doğru mu dedim? Hav. Ýene girip Haydi bir tane süt kaşık. İyilerim ne ya? Doktor gel. Sakala gir bu arada. Ay sağ ol ay Amin. Hemen getir gel bari. Aleyküm selam. Gel. Bir tabak palaw koy ber. Hadi gel ben sana. Çorba getirdim ben. Kocaman Tamet. Gel bakalım. Kocaman Tamet. Gel. Kocaman. Kocaman tamam. Bana çek. Bak. Olsun, kabul olsun. Mübarek olsun, ýaşy uzak bolaýda. Olsun, kabul olsun. Ýaşy uzun bolsun. Peygamber yaş kutlu olsun. Allah kabul olsun. Uzak yaş. Peygamber ýaşy kutlu bolsun. Kabul olsun. Dan süre söz dikkat edin. Ne? Peygamber yaş kutlu olsun. Peygamber yaş kutlu olsun. Aýtma goş. Peygamber yaş kutlu olsun. Sadaklar kabul olsun. Yaş uzun olsun. Ýaşy uzun bolsun, kabul bolsun. Kutlu olsun, toýdan bolsun. Tamam olur, tamam olur. Olmayaydı mı? Ne olmuyor? Hadi gel. Gel gel gel. Bile var bile var. Böyle bunu. Havanın eline para. Hamza'ya bu davranlar. Bir doğrulma süper. Gaye. Hemen gidiyorum ben. Tamam, hemen gidiyorsun. Hemen gidiyorsun. Ne olmadı bu? Tamam. Ne diyorsun? Ne diyorsun ben? Peygamber yaş kutlu olsun. Hemen gidiyorsun. Yaşlı gel yaşlı. Gel. Çorbany azrak bir geldi. Bu tabak programı bilen. O birden ne oldu? O nereden Gel ara gel gel. Allah gel gel. Normal doğruma gerek yok. Haydi. Oh. Salam aleyküm. Selam Oh, haytavur. Ýagşymy? Tamam tamam Yok Täze gelen bolsaň gel how. Gel täze gelen bolsaň. Näme aýlanyp durmaý. Boş boş Gowmy? Gurun geldiňmi? Agtyklar çowluklar bilen gurunçylykmy? Dur, toýlar gutly märek bolsun. Aý, toýlar ha ha märek. Görüşem var. Geldikmi? İyilikle. Bir hededen olsun. Al Gurbangeldi Baýram taç ak goýun toýlugyňyz gutly bolsun. Saçagyňyz elmydama toýa ýazylsyn. Uzak ýaşaň. Artyk çowluklaryňyza guwanyp oturmak nesip etsin. Hemmämize Hudaý ýetirsin şular ýaly ak goýun toýa. Bayram Taçgeldi, ak goýun toýuň gutly bolsun. Saçagyňyz elmydama toýa ýazylsyn. Ak goýun toýlaryňyz gutly bolsun, saçagyňyz bereket bolsun, ýaşagyňyz uzyn bolsun. Oňa olsun toýlar. Toýluk geleýli. Hemme Ogul ýaşyň kutly bolsun. Nesip etsin Pygamber ýaşy. Pygamber ýaşy. Gurbangeldi daýy, Baýram Täç daýy, toýlaryňyz oňuna bolsun, ýaşyňyz uzyn bolsun, 120 ýaşa, hemişe öýüňizde toý diýip geleli. Gurbangeldi Baýram Täç geldi, toýlaryňyz gutly bolsun. Hemişe öýüňizde toý diýip geleli. Hawa, Gelejek gutly bolsun, hemişe toý diýip geleli. Bereketli saçagyňyz bereketli bolsun. Hemişe gül oýnap geziň, ýaşyňyz uzyn bolsun Allajan. Pygamber ýaşyň gutly mübärek bolsun. Saçagyň hemişe toýa ýazylsyn Allajan. Baýramyň bilen Kelleçjan uzak ýaşasyn Akban toýlary kabul bolsun dagy. Boljak günler diňe gowy günler bolsun. Pygamber ýaşy toý gutly bolgaý. Ýaşy uzyn bolgaý. Soň bolgaý. Kutly bolsun Pygamber ýaşlar. Toýly gutly mübärek bolgaý. Gurban Ata Rahman toý etmek nesip etsin. Toýly gutly bolsun nesip etsin. Gurbangeldi pygamber ýaşyň gutly bolsun. Hudaýym 120 ýaş bersin. Allah kuwwaty bilen. Bah, o tabaga malaý, onu o ýanda da galdyrana. Pygamber ýaş gutly bolsun. Bäriňem galdy. Olsun ýaşy uzyn bolsun. Aý jan Allah. Bismillah. Pygamber ýaşy gutly bolsun. Pygamber ýaş toý gutly bolsun, kabul bolsun. Toý köp bolsun. Pygamber ýaşy gutly bolsun. Kabul bolsun. Pygamber ýaşy gutly bolsun. Pygamber ýaşy gutly bolsun. Göroglyň ýaşyny bersin. Jan saglygyny bersin Allah. Pygamber ýaşy gutly bolsun. Pygamber ýaşy gutly bolsun. Toýlar gutly. Sulatka var sulat. Haydi. Sulatka var öyle. İki tabak doğru. Ne gerek? Hay bir tabak palav koy bir tama. Ýene bir tabak palaw diýe. Bir tabak palaw. Palaw, palaw. Bir tabak palav çayı. Palav palav palav. Palav palav palav. Koy tabak. Şurada bintler dur da bir güzel. Peygamber yaş toýuňyz gutly mübärek bolubersin. Bal, uzyn bolsun, kabul bolsun özüňem, kempiriňem. Beşi jaýy Kur'an Hadi gel täze gelen bolsaň gel. Gel bana da gel. Kabul bolmaýan. Hemme niyetini akmaýan. Diýen paýamlar peygamber yaş toýy gutly mübärek bolsun. Ýaşlar uzyn, Allaň dergahynda kabul bolsun. Sallallahu aleýhi we sellem Muhammet peygamberimiziň adyna baryp Amin aýdanyny Akgoýun mübarek bolsun uzak ýaşaň arzuw edýän Gurbangeldi bilen gelne bagtly bolsunlar şuňa Akgoýun toý hemmäňize nesip etsin Täze ýyllaryňyz gutly bolsun 2025-nji ýylyň. Sag bol. Nurly ýyl bolsun bereketli hasylly ýyl bolsun. Özüňizem iýip alan, ýaňy geldi üzümler. Parçalaryny goýup getir, haly aňry be. Sag bol hemme ýetdi. Bir parça bolsun, Sag bol Allah ýarkam hemme hemme Sag bol köp. Ol atlar goýduk oğlum. Kurban bayramı Kurban bayramı geleceğim bitti diyen olam yok son gözlüğünde olamaz diyen. Geç dur geç. Geç. Koydursam gelir. Hadi geç geç. Bayram takip getir. Kahraman Ali. Hadi. O soyun evini de ben bayram ters diyeceğim. Adamla gitmen gelecek tam hadi. Vay. Şükür şükür hem ben kız kurgur çokmuş. Hem ben de ne diyeyim etsin. Şuna Allah koy koy. Al al. Ay yaptık oğlum gelmedi mi? Ağırda çıktı görmedim ha. Bunun iyilik olmaz diye ama gidivermedim hadi. Aleyküm Siz ne diyorsun dayı? Sağ olun Allah'a emanet Hoş gel. Hoş gel. Hoş gel. Hani bayram kağıt alıp gelsene. Sakalla kuru aylımını o. Yattı olsun aylımını. Bari yıl salgıdır. Ben kullandım. Aşağıdan koyup koysan kovulur. Var mı ya? Ova. Ha gel ha gel. Ha gel hal boydaşın var benim. Boydaşını çağır boydaş gerek bulur. Otur. Dur dur dur. Garaş garaş. Dur ağzını dur ağzını. Ha köylü. Gel yegen olma gel. Hay haykin olun ne Ama Siz gerek. Hay hayır otur oturma gel. Hay gel asana yegen. Çevirin bana. Gel. Hay sağ ol sağ ol sağ ol. Al bir yere burada yok mu? Dur kese yaz olmaz. Gel. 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 Otur aşağı. Otur. Hani onun şu yere bunları bir yere cemle var mı? Çakallan. On gol koy hudayım. Kutlular ay ayrıl yapsın. Bana ver, bana ver. Al ver. Al ver, al. Şey, bana o seyret durma ne? Ay, oturursun bir yerine Allah tüyüşür. Bärräk, ýarrak, aýryly beriň tabşyranyň. Tabşyranyň çykyberiň aňyrrak. Gapdalrakdan gelen, gapdaldan, şu bir gapdaldan geliň. Gaç sen doganjyk beýle gaç gaç. Gaç bir de düş düş. Vallahi berekella. Sag bol, sag bol, sag bol. Sag bol, sag bol. Gaç şeýle Sag bol, sag bol. Hemme getirýär daýym. Hemme ne diyorsun? Sag bol. Aýlanrak geliň. Hay berekella. Toýuňyz aýsyn. Toýuňyz aýsyn, toýuňyz aýsyn. Toýuňyz aýsyn. Uzak ýaşa daýym Awra Uzak ýaşa doglan. Kameranın ışık durur. Ha bol sag bol, sag bol. Toýuňyz aýsyn. Toýuňyz aýsyn. Bol toýuňyz aýsyn. Toýuňyz aýsyn, toýuňyz aýsyn. Gelin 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 gelin. Toýuňyz aýsyn. Toýuňyz aýsyn. Gelin şimdi maňa urmuş seret duruň. Baryň seret maňa. Toýuňyz aýsyn. Daýza seret duruň. Garaş. Al. Düşjek gelin. Kapı aýryp duruň. Geçen de onjum. Ha boldy my? Boldy geçdiňmi? Garaş. Seret. Hormat garaş. Boldy. Sag bolasyn. Geç başga, geçiň indi başga düşüň wagt arkasyna geçiň. Hadi düşme, açık çeyrek düş, durup düşmeyeceksin, açık kaptırla kaptırıp düş. Mehmet Rakkos kura. Sen boldy seret bana. Sen seret. Seret. Garaş. Git bakalım, tut, git bakalım. Sen seredin mi? Garaş. Nire gelmişik bu ne? Hava. Ana. Ha. Tüveli başladılar mı? Kaptara kaç kaç kaptara kaç ama kaç kaptara. Kaç Bu oldu. Tamam. Haydi tamam hadi. Maňa serediň maňa. Garaş. Seret seret. Häzir düşüyor. Toýuna Hany. Geç. Otur otur häzir. Şu bilecek olur. Dur yanında. Oğlum kaç önde? Düş önce. Sen seyretme kaç. Gelelim kabul ettim. Garaş. Toýda görüşmek ýaly Garaş. Gerekler onu ne etmez de hem durmazlar. Ben oturup seyredin bana. Ben de onuncum seyretme gel. Ben seyret. Garaş. Ana seyret. Ana. Seyret. Garaş. Boldy. Ha geçdi mi? Sen seyredin bana. Dayda. Garaş. Bol. Gel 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 bergel gel. Kabul olsun. Kabul olsun. Hadi. Seret bana. Garaş. Bol. Gel oňa çak. Çagalyk. Anne, serediň mi? Çykar ýadyr çykar. Garaş. Seret ha. Seret bär, Seret bär, seret. Yok laf sözüme Sabır kakan. Soyu kutlu olsun kurban edeyim. 120 yaş ver gay. Aydın Sabır ağa da ata baba katna. Baba ağayla da ağayla kim o? Ağayla biliyor musun? Baba. Ata ne katna şeyde fakir. Ova. Baba bana da fakir. Bari da o da fakir. Tüm de fakir. Salam aleyküm. Hasan Tuna. Tamam tamam temiz Otur otur otur. Otur otur. Toyun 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 120 yaş ver. Aydın'ın yanında. Nasıl olmayı Salam aleyküm. Yardım Hay toy kutlu ol hay. 120 yaş ver hay. Peygamber yaşı Peygamber yaşı kutlu olsun. Hemme yaşı. Yaşı da olsun. Kabul olsun. Peygamber yaşı kutlu olsun. Uzak olsun da. Görolun yaşını verdim. Kabul olsun. Toylu kutlu olsun. Toyunda böyle. Bayraklar koyalım mı? Bayrak bayrak. Böyle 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 böyle. Sağ ol sağ ol Allah yardım. Bayram täze. Akban toýlary kutlu bolsun. Nesip etsin. Bära iskelmekleri nesip etsin. Kabul olsun. Ýaş uzak bolsun. Dogan pygamber ýaşy. Hemme ýetir. Ýaş uzak bolsun. Toýuň mübärek bolsun, ýaş uzak bolsun. Daýy gelipdir, bu Orsýetden geldi mi? Köpräk alalım ekeni. Toýlar mübärek bolsun. Ýaşlar uzyn bolsun. Hemmä ýetiribersin Akboýun toýy. Şonda bir toýda görünmek diýip ben ýakamdan alyp durmadyk gaýnagasy köpräk alyberme. Pygamber ýaşy kutly bolsun Hudaýym. Amin. Amin. Essalamu aleýkum. Essalamu aleýkum. Gel durar şu ýerde. Wideo düşürip Kutly bolsun. Sag bol. Sag bol, sag bol aýdan daýym. Hemme ýetirer. Amin, amin aýdan. Amin. Howany gül ýaly etdiň. Amin, sag bol, sag bol. Hemme ýetirsin, hemme ýetirsin daýym. Çeşme näme? Bolýar. Sag bol, sag bol. Allah tüwür edi. Ay plaka dograma. Toýuňyz gutly bolsun. Hudaý pygamber ýaş hemmämize nesip etsin. Öýüňizde mydam toý bolsun, saçaklar toýa ýazylsyn. Kur'an täze toý gutly bolsun Baýram Täçgökde. Saçagy elmydam doly bolsun. Toýuňyz. Pygamber ýaşy gutly bolsun. Hemişe öýüňizde toý bolsun. Pygamber ýaş gutly bolsun. Daýym ýene şolar ýaly 60 ýaş nesip etgaý. Pygamber ýaş Owa. Owa, owa. Näde sen barmyň? Aga. Aý töwüşürmiz diýip gazak aýtsa, aý töwüşürmiz. Ýa bolýa bolýa. Sag gowy bolsun. Kabul bolgaýar. Döwdüňiz-dä? Şo döwüldi-dä şo. Ýaňy ogul ýolda çykyp barýardy asta çal. Aý kahvalty. Ha öyle. Aý Myhmany gepläp gürle. Gurbangeldi mugallyma, Baýram Taçgelajana makul toýlar gutly bolsun. Mydama toý edip geliň. Size doga ederin. Sag boluň. Çowluklaryny guwanyp ýaşasyn, saçaklary doly bolsun, gulagymyzda ýaşasyn. Aklanyňyz gutly bolsun. Mydama toý edip Ýaşyň gutly bolsun. Gurbangeldi dädem bilen ikimiziňem. Hurma, hurma Mydama toý edip geleýli. Uzak ýaşaň, mydama haçanam toýa ýazyşyň. Artyk çoluk toýlamyz bilen. Şunaşdaýda pygamber ýaşyň gutly bolsun. Hemişe toý bolsun. Mähriban pygamber ýaşyň gutly bolsun. Uzak ýaşa. Saňa elmydama toý ýazylsyn. Gutly bolsun pygamber ýaşyň. Uzak ýaşa. Uzak ýaşaň. Toý dik geleýli. Sag boluň. Pygamber ýaşaň gutly bolsun. Öýüňize toý dik geleýli. Sag boluň. Pygamber ýaşaň gutly bolsun. Mydama toý dik geleýli. Artykman toýuňyzda durmak miýesser etsin. Pygamber ýaşaň gutly bolsun. Mydama saçagyň toýa ýazylsyn. Agtyjaklaryň arasynda dogan bolup ýaşaň. Sag boluň. Size-de Hudaý. Ýaş çagalarymyz çagalaryny atly çag şowluny gormak nesip etsin. Hemmäňize ak toý nesip etsin, hemmäňizi toý bermek. Gurbanguly toýuňyz toý mübärek bolsun hemme Hudaý ýetirsin gelnejeme-de ýetirsin şunda gatnaşmak ýazym ýar howada gatnaşyp oturaýdy ir sag bol. Çagasyny hemme goýmadylar. Oňa men aýdan gel. Sag bol. Aý inimiziň gelnimiziň pygamber ýaş toýy gutly bolsun kabul bolsun saçaklary doly bolsun mydam toý dik geleýli şuny ýaly toýlar hemmämize nesip etsin. Oo Batyr ýegen nämesin oo aý tüweleme tüweleme tüweleme. Yzlaryndan gelen ýegenimmi? Beretegin ogly. Halyma aýmyrat. Oo waý oo waý. Ýa ýegen sag bolsun aý tüweleme tüweleme. Berekella berekella aý. Sen uzak bolsun. Amin amin. Kutlu bolsun. Oraya sag bol bolsun. Sag bol. Hemden nesip etsin. Bize nesip etsin Hudaý. Minnetdar Allah ýarhamyr. Toýuňyza baraýly. Gel. Boý boý bara. Sag bol. Sag bol sag bol. Toýuňyza baraýly. Karaman geleyiniz mi? Gel gel. Amin amin. Hemen ediyoruz. Agaýnyň aklyň toýy gutly bolsun. Uzak ýaşlasyn, Göroglyň ýaşyny bersin. Sarygyň baýlygyny bersin. Görjekler gowluk bolsun. Söýjegi agtyk, çowluk, ýuwluk bolubersin. Ýuwluk söýüp otyrka bizem ýanlarynda boluberäýeli. Nesip etsin. Sag bol. Aýdanlar. Kabul boluberse sadaka. Oňmaz. Mübärek bolsun. Hemmä ýetir. Sag bol. Kabul bolsun. Olmasyn toýlaryň hemişe toý ýazylsyn saçaklaryň. Kähillerem gutly bolsun. Toýuňa gaýtsyn. Ýaşyňyz uzak bolsun, agtyklaryň içinde mundanam neme bir asyr ýaşaň Hudaýjan. Gutly bolsun Hudaýym. Hak goýsaýyn. Sag boluň. Çowluklara ýetirsin Hudaý. Hawa, hawa, aýdanyň gelsin. Pygamber ýaşyňyz gutly bolsun. Uzak ýaşaň. Mydama öýüňize toý diýip geleýin. Agtyk çowlugyňyza gonup oturyň. Aýdanyňyz gelsin. Hawa, saňa Hudaý ýetirsin. Hawa. Pygamber ýaşyňyz gutly bolsun. Ýaşyň uzyn bolsun. Saçagyňyz diňe toý diýip. Sag bol, sag bol. Saňa Hudaý ýetirsin. Çagajyklaryň. Pygamber ýaşyň gutly bolsun diýmek. Hudaýym hemişe gülüp oýnap otur agtyjak bilen bolup. Toýa ýazdym saçaklaňyz. Sag bol sag bol Hudaý. Saňa Hudaý agtyjak Amin aýdanyň. Pygamber ýaşyň gutly bolsun daýza. Sagyna sowduňyz daýy. Uzak ýaşa. Artyk çolugyň ogly bolup gelin gyzyň bolup ýaşamak. Nesip etsin mundan ýanada saňa. Howa-da gowy boldy, sowuk synaga. Pygamber ýary gutly bolgaý. Döwlet o ýylda bolgaý, täze ýylyňyzam gutly bolgaý. Sag bol, sag bol. Aýdan Şirinjemal mugallymyz Baýramtäç mugallymyň ak goýun ýaşy gutly bolsun. Gurbangeldi agaňkam gutly bolsun. Toý diýip oturaýly, toý diýip geleýli. Mama baba uzak ýaşa. Hawa. O geldi geldi. Hormat aýtsyn. Toýlar jaň atdym toýlama. O baýram geldi bolmaz da diýdi. Näme diýmedi, gidenini bilmedim. Oo, ýagşy. Sag bol aga. Sagat ara galdym, käwün barýan, käwün gaýdýan. Bu boş, şoňa boş goýduk. Ýaşym indi baryberdim, sen bu peýdasy ýok. Ýardam bir näme diýermi? Toýuňa gaýtsyn. Bir oň ýaly beýle Geçen gene Hadi. Hadi kocaman. Geç geç geç. Hani yiyip çayını haýsyny atdyň? Haýsyny iýip çaý atdyň? Sag mugallym toýlar oň bolgaý. Sag bol. Kabul bolgaý pygamber ýaşlar. Amin. Hemme nesip etsin Hudaý. Akgoý toýlar gutly bolgaý, kabul bolgaý pygamber ýaşlar. Sag bol, sag bol. Toýlar oň bolgaý mugallym. Pygamber ýaş gutly bolgaý. Amin. Hemme nesip etsin, sizi nesip etsin Hudaý. Nummat diýdi nummat. Nummat usta. Belarusýa. Nummat Belarusýa gitdi. Eh, Belarusýa. Öyle o zaman. Öyle deme söyle. Ne kaydı ne kaydı. Ne gel bana koy dedi ondan ha. Ben Orhan'ın gitti. Orhan geldi. Vallahi öyle. Saçak doğrasın, ýurdumyzy parahat kylsyn. Indiki toýlardan da ederin da. Meni şu ýaly şaşyrdylar. Çagalarym rahat. Beni aydın bırakma. Damla gülüyor, şu toylarda ödeyeni, yaşları, gelgileri, karıları hemen begendirip gittim. En damla sağısına rahat verip sağında aldım. Aklını tüylerim tutturup versin. Sag ol, sag ol. Yattı, sürekli mi? Kış. Kış, kış. Kış mı? Hadi Allah senin skor tuvalet gördün. Nada. Nada. Ol bıraktı. Ha, bıraktı. Kutlu olsun mu? Oh. Deli deli. Güzel. Vatan vatan. Ha, vatanlar. Teller bir ya. Oo. Teller vatan. Ben oraya selam ver. Kucak kucak. Kaçar bir aç. Kucak kucak. Ne? Ne ne dur? Kucak kucak. Kucak kucak. Çat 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 çat. Kucak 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 kucak. Nuriye gel. Kucak. Nuriye gel. Kucak kucak kucak. Koy koruna bırak. Ay öyle de bir Ne dersin ne koyuyor? Dinle dinle. Yürü. Kucak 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel Ha gel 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 gel. Gel hadi. Kaka var, kaka var. Kakanı da, kakanı da. Vay bakayım ha. Kucak kaka. Gel oğlum gel. Oğlum yesin, oğlum yesin. Ha gel. Bur, bur. Kakanı da, kakanı. Bur. Oo. Bayramcan olma ya, unutma. Bırakıyor mu? Hayır, tamam, olmadı ya. Tamam, tamam. Tamam, bakalım, unutma, unutma mı? Hey Nur abi. O ýerde çamak taşı bolmaýar. Koşlar verir. Maňa ber. Aýtuna daga gel Eyvah ha. Gel bakalım. Gel Nurjan gel şu enze. Gel. Şu şuna. Gel Mercan. Kendine gel. Abraham däde, gelinje, agtyň ýaşulyň bolsun. Aý sag bol. Iň bagtly, iň gowy döwletli, nemeli abraýly adamlar ýetişsin doganlaryň. Şoň gelin toýlaryna, diplom toýlaryna oturmak nesip etsin. Sag bol, sag bol. Hemme nesip etsin. Sag bol, saçakhaň hemişe toýa ýazylsyn. Sag bol. Däde meniň Muratjan ýagşylygym bolsun, görjek gowluk bolsun, ulalanda bir ile güne gerekli atly abraýly adam bolup ýetişsin. Aý sag bol, sag bol. Allajan hemmämize ýetirsin Hudaý.